Ay bölük yaman açıktım da. Agay borlu öýe barýançak çydaýsana näme gallyny? Yok çydamok seret şutayda o ayl akşam kafe we ýaýyl ýüzmände gowy biçip bolýa naharlarym gatgowy giräýel ýaýyl. Yüzmendin bamy? Meňe bir manadymam ýok. Ýokmy? Ýollaşyňa jaň etseň näme? Aga borlo jaň etmäýine jaň etsemem. Öňe maram gowy däle bilýäňe agyra ol. Onda näme deli? Sen o Samsung'a jaň etsene. Bunu çynam bilen eder. Aga ýüzmän tölemejek bolsa näme etsek? Gurlaşyp. Bir ona baraňa jaň et, ýep içenime de bileli. Hawa şey deli. Jaňa deýnädir. Ay bölük inne şo diýen ayl akşam kafem şu. Vay, bular nämişläp ýögey berdi. Jory sırap edir, bizar ederler. Ýylanam narpy ýigren ýa keteniň agzyndan öterdiýlenne. Oňa seret. Pulstalan berdikene. Olam ýiçmäne gellimikkä. Ştaýnyň menejerdigim bar, bildireýän näme şulara. Omy Gülistan. Gowmugy gelnigimmi? Gowmy sen? Bamyňyz gitýäňiz görnüňiz ogamlagy. Menem berde menejer bolup işleýän. Agylar ýa 100 mantyk menü diýdiler bolýan şo siz därsiňiz. Hawa biz jaňa dipdi göze. Bana metraydın kol oturup ne bulanakma. Näme? Azar berýärmi saňa? Elneki ne bula yollaşam malekin ana. Otursana ýollaşy bilen näme işiň bar? Sişe, men çagarsın. Bari kömekleşeýin. Kimin? Hormatly ileslemez. Biziň aýlaşam kafemizde 10 sant tamdyr somsa, 3 tan grill, 3 tanam dönerimiz ýany bilen bir original kolu. Baha 100 manat. Şäher içine dastavka hyzmatlarymyz bardyr. Habarlaşmak üçin telefon nomerlerimizi profilden görüp bilersiňiz.